Soňgy 5-6 ýylda indi biz eginçilik boýunça ýakşı gana işlep gelýäbis. Uraraynos boýunça indi raýonda birinçilerden bolsak da, bugünkü günde 25 çetinler, 30 çetinler Uraraynos planına hajaýstwyny alyp baru bek gotlawly. Awurra, потому что distopливага бәяләр күтәрелә, ашлamaga күтәрелә. Bugünkü günde Urarny ýerine bäýäsi bek түбән. Şonuň üçin biz 15-nji ýylyň oktyabr aýyndan semirnoy hajaýstwy ýasadyk, sertifikat aldyk. Hem şonuň boýunça bu ýyl indi nyklap işi başladyk. Bizning bu ýyl öňümde ýaňa sortlar satyp aldyk. Bizning 3 delyanka gana bola, Ulyanovskaya 105 sortu, Arlan hem Stipler degan sortlar. Hem indi bu ýyl Allah berse bizning bu ýylga uraraydan satuga bolajak super elita bulay Kazanskiy юбилейный tak hem indi ikada ýaňa sortlar bular %9 ikada sortu hem Ravşan bolajak super elita arpa. Bizning indi Rossiýa sonratyga животноводствода animasiýa täbir. Onuň boýunça bugünkü günde tory äderlik bara primernoy hajaýstwy ýasaw turunda planlaşdyrabys. Hem indi onuň üçin karmalaryny dürüst ýetdirlerge kerek. Şonuň üçin bizning bugünkü günde karmagaly kukuruz, sirot hem mnogoritkalar azrak kire. Şonuň üçin mnogoritka bilen naklap animasiýa ýetirge oýladyk. Hem qaytarlyk mına lütserna semenasy, klever semenasy bularny tory satuga äderleýiz indi. Bakary 1-2 ýyl naberni. Biz üçin 1 ýyl operatsiýa gawry satuga çygaçak. Kukuruz bira bu ýyl indi kukuruzna zernoga çeşirge planlaşdyrabys. Semenalary gaýtdy, ýerleri hazır. 100 hektar zernoga alabys. Bu indi agar eginçilik bilen, tirlikçilik bilen nyklap animasiýa ýetirge oýlasaň, обязательно kukuruz üstüre gerek, kukuruz gerek. Aýal lütserna, zernoga burşak boýunça bizning bu ýylgy seýerine 300 hektar atnalitka bola. Onda indi burşak, wika hem başga kulturalar burşakny kurar üçinde 100 hektarda çeşeşekbiz. Semenalary gaýtgan rasyonda обязательно burşak borga tiýiş, wika borga tiýiş. Bugünkü günde burşak, mnogoritka bizning ýerler az, siwaborotny ýerine ýetkirip işe bitirelmeýiz. Onuň üçin bu ýyl rapys 100 hektarda üstüräbis. Hem indi sideranny par bilen işleýäçekbiz. Garşitsa bilen uzgan ýylda işledik. Hem muna bu burşak kulturalary siwaborot üçinde gerek, животноводство üçinde gerek. Par ýere 200 hektarda par ýeri kaldyrabys. Bu indi sideranny par bilen ýyl saýrynda biz 100-150 hektarda teris kirip barabys osularga. Indi ýeriniň gumusy bek түбән. Siwaborotny ýerine ýetkirip işe bitirip bolmaý. Salamny basuda kaldyryp bolmaý, потому что bar salam benim tirlikçilikkä, ýigintlige tirlikçilikkä gite. Onuň üçin hem indi mikroudobrenler bilen şeýşekbiz. Bu ýyl izviskawanyny planlaşdyrabys. Biz indi bu ýylgysy ýylyna aktiv rawişde bio udobrenýalar bilen işlerge jynabyz. Mineral udobrenýalaryny mineral udobrenýalaryny kullanyp üsteme biologik bio udobrenýalar hem mikro udobrenýalaryny kullanyrga jynabyz. Aýrym dilyankalar ýasaýbys, her birisiniň effektin garaýbys. Şolay sideral başlamalar bilen işleýbis. 100 hektarda garşitsa şeşi planda tura. Şolay semennoy hujalyk bolarak dilyankalar, sortlar bilen işleýbis. Her bir sortnyň imенно Zaýevski jerliginde nindi oňuş bergenin sınap garaýbys hem netijelerini közge şaklap alyp baraşakbys opytlaryny. Bizim de 150 hektar, jyl saýyn 150 hektar tiýiş. Şagarabys indi organik aşama bulaýynda ol betinde bir ýylga gana bolmaý, 4-3 ýylga уже nete.
былтыр мына 100 гектар горчица шештік тоже, сидеральный. Азимай шештік мына нәтижесін қарайбыз нешік бола. Туфрақ біздің ауыр, туфрағын біздің серый лесной. Жаңғыр бола екен асфальтчикке қатып қала енді. Теге бақытында шкертірге жетмеден бір жарты күнге соң қаласын қатып қала. Дым қатлағанда да ауыр жер біздің. Zaykevskiy xo'jaligi bo'yicha texnikalar kuzdan ремонтланып qo'yildi. Шешу агрегаты 4 агрегат шешecek, 3 çızıpı, 1 agromaster. 150 гектар bizning agromasterga 150 гектар гына қалды. Ishkartilmagan isternaga шешерге. 6 агрегат тырма агрегат чыга, зепке, 3 агрегат ужым культураларын тырмарга чыга. Mexanizator bilan 2 smenaga bütün әзерләп qo'yilgan. Kişiler jite, GSM var, aşlama qaytgan, seminalarımız var. Zapchastlarni olib turalar. Bulay bütün üstüne de yetişken zapchastlar. Şeşüde barsa indi bizning çağanda şol aytib ketdim betinde 6 agregat zepte bolsa bir tırmada. Onlar şollar indi kirnep kuşayindi. Şeşüge de imamında indi bizning 2 tona 2 kadimsat tura 150 ayıbı. Bundan makkorniklar, Kopatuda 9 traktör şeşek. Bundan Kopatuda 9 traktör. Oşo yağı bizning avtolavka bilen maşinesi var. Ayman kızlar özleri yürütü. 2 power, 3 power kızımız var. Olar basuga barab şata, birsi montaj şata. Oşoga biz tutmadık indi maňalça. Alay tutabız demediler. Tutmaslar buşka bulayın. Remontni brigada hazır. Ana kulüplerinde orta indi size nige prensipke mine vaziklar, ayma niler, stansiyalar, 220 şey transferkalar, rizaklar, balgarkalar barısında salıp, iş malay şevkite, bir svarçik, bir ne? Kötüge traktörler otasayında direkt remont aytılgan kek mexaniksman. Otılıp turaga yol koyulmaya şağında. Bu yıl şunday ne bilen prinsip bilen. Bütün narsa onlar şul zapçası da salıp şevkite indazmı köpme. Tege nindi otalatırgan ayberler azrak barların. Hazır şul oturup şevkitesi de şul yigitler, yaxşı yigitler, yaşlar bitinde üzügiz bilasiz bunda. Normal 30-40 yaşlarda kişiler. Olar indi şul eybet işlep jеңip çıgargalar har жылына şu jigitler bilen biz barıp çıgabız indi. Oldan başlap, oldan tügelep. Примерно şeşüde nindi mexanizatorlar işleşe. İsimlerin otobüsleri. Bunda indi isimlerin indi otop Mingazov Ramirlar, Baybatrov Sergeyler, Naybet, Atnalin Saşkalarında Zeyniyev Aliklar, Yermalayev Sergeyler kelgen jigitler de var bizning. Yermalayev Sergeyler de yaşap turap gitmesinler endi. Şigabiyevlar, olar işe oyununda. Mana şu anda Belaruslarda, nilerde semina pagorçiklarda endi Osmanov Rinatlar, Muhammedyarov Fyodorlar, Şeyhrazi Filsurlar, bunalar ni Hafizov Ayrat endi o'ziga bilasizlar tege pagorçik bilan ul kunni tunishda endi tiyab jiberu ninde. Bunalar bir narsa bilan hisoblashmaylar endi. Tunni kuni bizim bilan shunda birga işleyler. Aslında kırtını tomardan toplandırsın mı? Tomardan da mene hayır olduk bir mene yanı agregat. Ana görünüp turasıga Hüsnettinov İlfatqa aymet birdik bir tane ana tağılgan ayvet. İmvada tiş degan olayvet. Bir tun salayın dol. Şunun bilen qotırganda şunun bilen ayvet. O jibikka gitse indi sızıpı kuylanıp koyulgan. Tomardan iberabız indi.